Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, ýurduň içeri işleri ministri Mehmetxan Çakiyew bu wezipä bellemeginden 2 ýyldan hem az wagtyň içinde başga ýyşy geçendigi sebäpli iýeli ýan wezipäsinden bosatdy. Hormatly döwlet İçeri işler ministri Mehmet Khan, Berdmurad Çakhiyevi, başka işe geçmeyi devapli. <laughs> Türkmenistan içeri işleri ministri bu deyip edinden birinci iyulda geçirilen dövlet hopsuzluk engisinin giyinisliyin meclisinde polizyanın general mayoru Çakiyevın anı kaiti ve zipa geçeceğindegi Berdi Muhammedovın kararının ön yani Çakiyev karamağındaki 2021-ci alta altı ayında yerine yetiren işlerinin neticeleri, cengmetçilik tertibini üpsün etmek, düzün bozumaların yol ulu hadiselerinin önünü almak maksadı bilen görülen çayarlar var arada hasavat veripti. Sol bir wagtda prezidentiň Çakyýew wezipetinden bosatmak baradaky kararyna nämeňin sebäp bolandygy barada maglumat berilmedi. Türkmenistanyň täze içeri işleri ministri wezipetine öwürdürdi Hoca Niyazow bellendi. Ol mundan öň içeri işleri ministriň urunbatary wezipetine ýele ýerdi. Türkmenistan içeri ministri Bu onu hem Türkmen sana olmazları vuzip edinden boşu diyan. Prezidentin beylikı buyruğu bilen Hoca Niyazova, Polizyanın Polkovnik'i çiğini hem berildi. Çakıyev 2019. yılın aktyavarında İçeri İşler Ministeri Vedipesine bellenipti. Minister Dövri ona iki edek, yani 2020. yılın Sintyavarında ve Suyulun İyunun'da bir kent verilipti.

Türkmenistanda İçeri İşleri Ministerliğinin yol vasıtları yığı köplenç açık aydılmayan kimçilikleri tebəbli təzilinib duruyar. Sinçilər sonku 30 yıldakı 12 ministerin arasında Poron bilen İskender Mulikovın öz vaxtında devlet bas tutununu in yakindurun ve son hat ağır ceda çekinir ismiler bolondoğunu belli Ya, täze içerişleri ministri Widipesnde in köp saklanan we ahyrynda korrupsiýada aýplanyp uduk möhletli türkmen tögrewçiligine hökümetdelen Iskandar Mulykov döwlet lewiginiýsinde kille täzeerlen, eli qandyrly ýagdaýda görkezildi. Bellämeli ýer Çakyp uduk korrupsiýa arsy gürüstü berdi özüni görkezendir etmigi we onuň ministrligi bellenlenmeginiň ýyzy süri, polisiýa işgärleriniň Emma habarçılar soň pary horlung ýene uzul klor ýaly dowam etdirilendigini habar berdiler. Yurdun täze çerişleri ministri Hoca Niyazov ministrin urun batary 2018-nji ýylyň ýanwarynda bellenipdi. 20-nji iýunynda Berdim Hamedow Türkmenistanyň keselleriň aýramagyna garşy görüşýän adatyn daşary toparynyň ýol wasylary bilen duýsuzlyk geçiripdi. prezident bilen maslahat geçirenlerin biri yurdun sağlık ministri Nur Muhammed Amanni Pesovdi. Beylikisi hem sol vaxtı ministrin orunbasarı, seyledi toporun başlığının orunbasarı Hucu Niyazovdi.